Seret ece, dünya diýsen öýtgeşik. Çeken kynçylygym bir sana belli. Öňler sygyr wakyp aç ýatan ogluň inni gör kimleriň arzuwy boldy. Ece, öňler pis görlen ogluňy giýiňden saçak ýazyp gadyrlaýarlar. Senden adam bolmaz diýen adamlar maňa kuşuň süýdüni hüdürleýärler. Seret ece, menden ýüzün soganlar yüz gezek jan goşup tutýa adamy maňa göwüni ýetmän göwüne degenler algana da eger onok badymy. Durmuş meniň üçin inni başlaýa, arkaňa ýaslanyp diňe sen seret. Meni kemti denilen basyp gözüne seniň ogluň. Şahsiýet dor. Şahsiýet. Canım anam, damarda kanım anam. Cennet ayaklarındadır gülüstanım anam. Sensiz dözmez ürek, Allah ayırmasın. Kederin zulmetiyle geçer sensiz anım anam.